Ýöne Klimden paşdy taýin etip edenden ýakynna Amon Music YouTube kanalyna görüp bilersiňiz, size hödürler etip edenden. Gatga harma eteriýa bu ýylda. Bu esasan klip däle bärde men kene kanzitor önüm reklam etmek üçin maňa hiç kim haýyş etmedi, şunu reklam edip berdi. Ýöne prosto men özüm şu tordy gowurdum. Merdan em klip bilen her gün ýaly iýas şunu gaty gowy. Gaty gowda söz ýok. Diňe gowdady men näl sizemiyim, bahajygy ýok. O tüzäşmany deken. Ne görýän? Iýana ýön ikidi berýär. Içi bir suwluja gaty gowy. Kene kanzitor önleri size sağ bolsun aýdýan. Ähli zadyňyz bir ýana, ştordyňyz bir ýana. Ştordyňyzda reklama gerekken hakykatdanam. Gaty gowy eken. İşiňizde üstünlük. Jana sağ bolsun. Kliyem ýakynda çykar. Esip bolsa.